Bu katedral 1901 yılda kurulýar ve Ortodoks katedrali. Bu doğasama can ediyor. Adamlar bağıtlı ho. Kıyıkbaşı Ukrayna var danıştım. Dostlar, selam. Kiev'in Bağdat'ına geldik. Neticeden bu gece Harkiv'a yürüyen. Bir gün Harkiv'da kalıp, sonra ertesi gün Türkiye, İstanbul'a. Harkiv'da adatı. Koydudan gidiyen, ertesi yerden var yani köyden Harkiv'a. Bilet ardanırak olan sonra Harkiv'dan aldım. Bana haberleşen. Dostlar, Harkiv'a geldim şu an. Yerden. Yani bir problemi var. Telefonumda internet yok. Dostlar, internet aldım. İnternetim kurtarıptı. Son Couchsurfing'den olanla görüştüm. Yerleştim. O yerde yaşanırken merkezde, şehir merkezinde uzaktan. Son internetten biraz gözleştirdim, dağıttım. Gidilecek yerlerim bir yerine uzaktan şu an meşhur katedraller var iken şoňa barýar metrodan gitmeli oňa. Soň oňa baramdan soň beýlek yerlerem ýörep hemmesine ýörep gidip bolýan eken uzaktan. Neticeden metro baraly. Soň katedrala baramda ýene görşep oğlum. Oui, beram Harkiv hakkında birazcık aýdaýyn. Harkiv Ukrainanyň ikinji ulu şäheri. İlaty 2017-nji ýyla görä 1.400.000 kişi. 2 ýyldan soň näle bolup köpeldi, azaldymy biljekler. Beram köp fabrikalarla meşhur eken. Iň meşhur fabrikalarynyň biri Malishev tank fabrikalary. 1930-njy ýyldan bäri tank üretýän eken, tank öndürýär. 1930-njy ýyldan bäri. Başga da meşhur fabrikalar bar eken, dünýäde meşhur fabrikalar Alka ýa-da oxşat. Soňary galan yerlerden hem görürsen. Dostlar, şu an meşhur katedral diýen yerimde geldik. Bu katedral 1901 ýylda kurulýar we Ortodoks katedrali. Gatvara arkitekturasına serdin yaman owadan edipdirler. Görýärmi? İçine de girip göreli. Kıyıl masalar kellerinden girýär. Kamerada at diýenlerle görelen. Sessizlik.
Doğa dilege diyorlar. Ne görüyorum. Şunu şey alıp işte otur diyorlar yakıp anardan tatlanıp bilýän şeme bu gelnece de dua edip otur dua dilek sonyalyk biraz oturalım. Dostlar, şu görýän köçäňiz Sumska köçesi, Harkivda. Öýde galýan oglanym ýaňda atdydy. Bilem okdum onu. Şu köçeden göne gitseň, köp ýer görüp bolýar, görüljek ýerler köpüni görüp bolýar diýdi. Bärde Ave Plaza wa Roshen magazin, olam Ukraina öňkü prezidentiniň magazyny, şokolad magazin. Bu dost ama can ediyor. Hanfantan şun surata badı yani. Ya da doğru. Belli bir saatlarda bolýan olamasa biraz akşamra saatlarda bolýandyr. Kısacık park. Suratda şu vardı. Ştaýdyrlar. Belki fontan şow bolýandyr. Akşamra saatlarynda. Berde bir ibadatxana var öýdýän. Ukraina'nın hemme şahar sonyalyk Türkden äli meçit bar bolsa bärdide sonyaly ibadatxana, katedrallar. Ana. Girem oturjakka köp berdik. Dasna gorkadayn. Ýöne gatowdan ara herte ýetkeşjek. Dostlar, şu an parka geldik. Harkiv'in ulu parklarından biri. Gork Park diýilýär. Gatowlaryň sonyalyk kartada da etdirler, görkezdirler. Biz şu an şu tarapda. Bärden gider. Куда да я пойду? Куда? Сам?
Иди. Görýän parklaryň arasynda. Beyniň diňjalykdy diýe bara. Yan kartda görän bolsaňyz bölek meselem masalar üçin ýol çytdyrlar, çağlar üçin ýol çytdyrlar, ýaşlar üçin ýol çytdyrlar. Gatowy, hani hemme kişi kredilipdir da. Kişiden ula hemme kişi gelip bilýär. Bärde tanta taýynyp görýärler öýden. Bärde de görkezýär. Bärden tualetleri mugut. Ana tualetler mugut. Türkiýede bolsa ýumry alarlar. Mugut tualet men hiç görmedim Türkdele. Türkmenistanda näle bilemok. Türkmenistanda bam kamdan mugutlar. Ýöne insan kerekden de köpler pulludur. Bazarda da pullu. Ukrainaň köp ýerine parklaryna ýa adamdan köp bolan ýerlerine mugutpa döwletiň öýle odatlary kredit goýýar. Odat halk üçin halk kredit. Dostlar, aldım. Häzir şunna. Gorkýan mena kaçandan bäri. İnsan kedek Disneyland'da, aşağıda Disneyland'da ne çaylan gittim ha? 6-7 ila olanlar. Boldy mı? Ada kenna yana. Kamerany elime aljak. Minnük galyat. Gaçaymatyn o. Ay gorkunjam däl eken abi. Düştük. Gözümden yaşak gitti bir gözümden. Boğuken eyledik gittim. Yöne bileydi. Bir adı gımmadırak gördüm bana. 50 grivin. En gımmadı. Şuraydı yani. Bova karsel var yok. Yöngde. Привет. Kävat minmel seydip. Suat Harkivyň iňul meýdany adatlyk meýdany. Orçasy Plashat Svobody.
Ýewropada 3-nji ýerde, dünýäde 7-nji ýerde durýan eken ulluk boýunça. Ýöne bilemem, bugün boş hiç kim ýok. Diňe şu başta bir zatlar gidip otur. Aydın bir zat bolýar. Ýöne bärler boş. Ýa-da diňe hep de soňlar dolýar. Mene düşünmedim. Hep de soňlar ustaýlar dolýar, amala bugün 4-nji gün biziň bagtymyzda. Hiç kim ýok, ýökölüm aýlanyp ýör. Bärde Ulluhan, Huawei, Meizu, Adlong dady we Hytaýlar alypdyr bärdini. Ulluhan zdaniýalary. Ýöne hiç kim ýok, hedil bar. Be, howada gowy. Öýlene gatyra datdy bärdi. Oh. Ýörap ýadadım bana. Ene şunýalyk. Başga kan gidejek ýerem ýokdyň. Bahadyr bolýan. Näme bir günümde biram ertir bolsa, aksam aeroporta gitmeli. Ýöne öýlene men bärden geçemde bir zatlar bolup otýar, düş taraplarda. Ýaş sap çağlar bardy bir topar. Ýöne çyndanam Ulluhan eken görýän ullugyny. Dünýäde 7-nji ýerde durýan eken. Azatlyk meýdany. Kingdom must come down. You've been ruling your evil all over this town. Satan, your kingdom must come down. Adamlar bagtly ho. Görýän köpüden ýaşy uly. Ýene ýüzleri gülýär, bagtly. Dostlar salam. Ahire Ukraina seýahatymyň soňuna geldik. Şu an Kharkov'un aeroportuna garaşy oturup bagasyny berdim. Pasport kontrolünden geçtim. Şimdi şu an samolyota garaşy oturup bir toparım Türkmen var. Olamam emmesi Türk'e gelip barýar bilemok. Näme üçin? Ya Türk'ten Türkmenistan'a geçsek bolýarlar. Bilmedim ya gitmeni barýarlar. Kysgaça Ukraina barada aýtdym. Türkiýe bilen deňeşdiren täbi Daşyrgykdan gören ýurtdan diňe Türkiýe bilen Ukraina bolan üçin Türkiýe bilen deňeşdirende bahalar Türkiýe käbirdatlar gymmat, käbirdatlar ardan, käbirdatlar diňrek, ütgeýä. Ýöne umuman aýdanda Türkden biraz ardanrak gördüm mene. Sebäbi transport ardan, köp restoranlarda naharlar ardan.
Biram şunalappa mesela Türk'te lüks yerlerde biraz qımmatırak yerlerde restoranlar bolsa mesela deňiziň ýanynda deňiz kenarynda restoran bolsa gaty qymmat bolýar bahalary. Bäze iň qymmat ýerine gitsem 10 ýalyk ara tapawut ýok. Çalarak qymmat ýöne 10 ýalyk qymmat däl. Belki Kiýewde soň başga näde ýeri bolar. Ha belki Kiýew, Harkiw o taraplarda qymmatyrak bolupdyr ýöne beýlek şäherlerden de ortaça deňrak bahalar. Başga medeniyetden adamda men başta gelende Türkiýede wagtym munýaldyr birazjyk pikirler başgady ýöne bärik gelende öz gözlemden gördüm. İnsanlaryny, adamlaryny medeniyetli gördüm men täze. Kän uruş döwüş ýok. Öýdarlaryny kän urşanaklar. Keypi gowarýarlar. Ýolda da köp içenler, latlar bolýar. Argyllap ýörenler bolýar ýöne. Olaňam adam adyam ýok. Soň metrodan ýa awtobusdan atan düşende ilki bilen düşýänleri garaşýarlar. Düşüp bolandan soň minýärler. O taragyny gowardym. Başga svetofor ýok ýerine peşagotdan arkaýy maşyn gelýär, ortada geçden bolýar, maşynlar durýar hemmeti. Svetofor bolan ýerine de maşyn ýok, ortada garaşýarlar. Başga tebigatyndan ilk başda gelmäkem munýalak owdan röýdem okdym. Ýöne tebigatyna gaty bolýar. Sistema Türkiýede biraz ketrak. Biraz könerak sistem ba meselen biletleri aeroportda avtobus biletleri hem avtobusda öýren almaly avtobusda köpsi könerak. O tarapdan Türkiýede biraz sistema tepetrak. Ýöne odan boýunça binalary, gatowadan köne tarih binalary bar. Kafeleri arhitektura tarapyndan gatowadan işleýän kişiler, ofisantlar, zatlar, olaram bu işler gülerýärdi. O tarapdan gatowadan. Aman bu lezzet aldım gelen yerlerden. Adamlarım gowy adresda soramda kömek etjek bolýardylar. Onyalam gaharlansa 100 mal berýän bolmady. Ýaşlarynyň köpsi ingilisçe bilýär. Mene kiçira şäherlerinde gittim, ýöne maňa duşanlar bilen ingilisçe bilýärdi. Ýöne ul ýaşlar belli ýaşdan ýokardakyr kän gowy bilen ýok, hiç bilen ýok diýen boljak. Gata azdyr bilýän. Ýöne bilema okuwlaryna ingilisçe köpräk öwredilýän bolmalylar. Ýaşlaryň köpsi bilýärdi ingilisçeni. Şuat ýardyma düşýänler şular. Biram ýene gidetmeli şäherleri bardy. Meselen Adessa gidip bilmedim. Aslında bilet Adessa'dan alacaktım. Adessa'dan İstanbul alacaktım. Onam alıp bilmedim. Başka firmady. Olan qymmatdy. Bagażyny aýratym, gaty köp pul bermeli. Pegasus inardan bolan soň olan Harkivda, Lvovda, Kiýew, biram Zaporojyada bar men bilýänem. Adessa'da ýok, Adessa'dan ýok. Şoň üçin Harkivdan aldym. Harkivdan gezdim biraz. 1,5 diýen boljak. Ýöne netip bolsa 1 ýyllyk wizam ardanrak ýa ardanjak bilet tap bilsem ýene gelmekçi. Şoňa pikirim täze doýup bilmedim. Gidetmelýän şäherlerme aýratyn. Göreli saglyk bolsun. Inniki ýolcudan netip bolsa bugün birazdan uçar. Ondan soň İstanbulda.
İstanbul'dan soňam yurt Gürcistan'ı planlayan planlam eğer hütgemese çota gitmekçi. Gitip bolsa aňardan video paylaşarım. Mana maňa yol masyp bolsun. Habarlaşar, sag bolun.